Men namaz okamak, yöne men yüreğim ak diye. Ya da men palaniyal oraz tutamak diye, yöne men yüreğim ak diye. Şu teman üstüne durup geçeliyim. Nähile ki, döwrünne yaşak geçen döwrünne, yerin üstünde yeketek bir gowa adam dip tanalya, sahylyykda, jomartlykda, öňde soňda öňüne adam geçirmedik bir gowa adam. Maňa tarih Hatam Tayi diye. Yine bir rivayette Hatam İbn Tayi diye. Hatam Tayi bolanna Araplarda bizim teke yomut göklöň diýen ýa taýpalanmaz bolşýarlar ki, Araplarda bir taýpa bar ekeni, Tay taýpasy. Yani Hatam Tayi sözüniň manysy Hatam Tay taýpasyndan nimek bolýar. Hatam İbn Tayi bolanna näme bolýar? Hatam Tayiň ogly diýmek. Yani İbn sözü oglyň manyny berýär. Şuladym sahylyykda, jomartlykda, dünýede öňde soňda gaty meşhur bolan adam. Döwrüniň zivizdasy, legendasy, yeketek, yedinstwin adam bolup geçen. Şo derecede gowa adam. Indi sahy bolandan näme, jomart bolandan näme? Sahy diýilýän adam özüne bar bolandady, gelýän adamlardan gyskanman, her bir gapsyndan geleni boş goýbermän, paýlap bilýän adama sahy diýilýär. Indi jomart kim? Jomart bolanna özüne ýogam bolsa bitirip berýär şol adamyň ýumşuny. Ine şoňa jomart diýilýär. Şo derecede bir sahylikda, jomartlykda öňüne adam geçirmedik bir gowa adam. Hatam Tayi ya da Hatam İbn Tayi. Bil Peygamberimizden Muhammed Peygamberden aleyhissalatu vesselam'dan biraz öňrek ýaşap geçen adam. Celal Karin gurrun versine göre oğlu bilen gyzy Peygamberimizin elinden musulman bolup giden bir sahaba öwliýa çagalar bar. Bir gün Peygamberimiz urşa jene kapyrlar bilen söwüşe gidenne birin tek adamy ýetir alyp gaýdypdyrlar. Plen ele salypdyrlar da. Şondan soň getirip ýanky ýetir alynan adamlary bir daşyna bir syýmaýlanyňydyr, çöp aýlanyňydyr bir tegelek ýatak gal edilgi, şoň içinde üşürip goýupdyrlar. Peygamberimiz ýankylaň ýanyndan gawadragyndan bir geçip barýar ekeni. Şonna ýanky ýetir alynyň oduran adamnyň içinden bir zenan adam gaýgyrypdyr. Ey Muhammed diýip aleyhissalatu vesselam. Onu Peygamberimizden şey diýip seredipdir ona. Ondan ýanky zenan aýdypdyr, men tanaýanmy diýipdir. On Peygamberimizden ýok tanamadym diýipdir. Tanamasaň men özüm tanadaýyn diýipdir. Men şeýle bir adamyň gyýdy, Arap taýpalaryna men kakam tanamayan ýokdur diýipdir. Men beter sahy we jomart gow kakanmady diýipdir. Oňa Hatam Tayi diýerler diýipdir. Men şol adamyň gyýdy diýipdir. Meni goýber diýipdir. Eger meni goýbermeseň häzir Arap taýpalarynyň hemmesi eşder musulmanyň şo Muhammed diýen Peygamber diýen aleyhissalatu vesselam Hatamyň gyýdyny saklap köseýämşin diýip gurrun eşdiler, ondan soň seni ýigrenerler diýipdir. Şonda Peygamberimiz ýanky gyýda seredip aýdypdyr, ey zenan diýipdir. Sen ne beýle gow kakan bar eken diýipdir. Sen bu kakan etdiýän işi musulmanyň etmeli işi diýipdir. Gurruna üns beriň. Soň ýöne soraw çykyp durmadýarlar ki, diňläp barýakaňyz üns berseňiz gow düşünersiňiz. Diýen kepine seret Peygamberimiziň. Ey zenan diýipdir. Sen ne beýle gow kakan bar eken diýipdir. Sen bu kakan edýän işi musulmanyň etmeli işi diýipdir. Diýmek musulman däl bolmaly. Onsoň Peygamberimiz aýdypdyr gapdalynak sahabalar bolanna Peygamberimiziň daşyny alyp, "Ya Resulallah, biz senlikdir" diýip Peygamberimizi gollap goraýanlara sahabalar diýilýär. Sahabalaryna tapşyrypdyr, "Şu zenany azad edin" diýipdir. Özüne de düýe beriň, azyk suwlugynam üpjin edin, tä ýurduna barýan çağda şol adamyň gözewçilikde saklaň diýipdir. Şu gyýdyň kakasyna musulmanyň häsiýeti bar diýipdir. Görýäňizmi diýilýän gurruna üns beriň. Şu gyýdyň kakasyna musulmanyň häsiýeti bar eken diýipdir.
Eydinden aydiyan gurrun eseret Peygamberimiz aydypdyr, eydenan nipdir. Eger kakan musulman bolan bolsa, hayır dua ederdim diýipdir. Diýmek, asly bir musulmançylyk, bir yürekde bir iman, bir Hudaý diýen bir zat bolmaly, şo zat ýok bolsa, oň eydinden hayır dua edenin de haýry ýok bolarly. Ol men namaz okamagymman, men yüregim ak, men orada tutanmagymman, men palan bikepin manysy bolmaz. Ýogsa ýanky gyýdy gurrun bar ya Hatam Taýyn gyýdy. Näme diýe? Bir gün hemmemiz açdyk diýe, öýde diýe. Inni eden gowlugyny aýtjak bolýan ýanky Hatam Taýy diýilýän adam nähil gow adam bolupdyr. Ýöne ýygynyň bir haýır dowa bolmanyrda. Nişon eden gowlugyny aýtjak bolýan. Bu eden gowlugyny biziň edip biljek adamymyz ýok, başga da bir edip bilen adam bardyr öýde mokmene. Tarihte de ýok diýip berýär. Şo Hatam Taýyn edýärligi edip bilen öňde soňda ýok diýip berýär. Ine bir ýerden aýdyp berýän size. Näme diýe? Bir günniýe aç ýatyrdyk öýde diýe, hemmemiz aç uklap bilmän ýöne ornup beten bolmaly. Hatam Taýyn özem aç diýe. Şonda iki çüýedek gapy kakylly diýe. Ondan kakymam bar çykyp terediýä, onniýe hiç kim ýok diýe. On dördüncü gedek kakıllı olin derre olgap çıktı diye kakam. Onun bardıwan goňşy ekenniye. Onun goňşy näme habar kakýaňda gidýäňle diýipdir daňy. Onun olam aýdypdyr, "Ey Hatam" diýipdir, "Çağalar açlykdan ýatyp bilen okda. Hey bir zat edip bolmazmy diýäýinip gelýän, seňem çağalaň ýatanak, ondan ey borla diýänni, ýene ýydymak diýänni" diýipdir da. Şonu Hatam Taýyn eden gayratyna seredin. Şo döwürde ne şu wagtky biziň Mercedes, BMW, Lamborghini, Ferrari diýip ogodan bedemen gymmat maşynadan gurrun edilýärli. O döwürler arabaty, ahaltekaty, nämaty diýip şonyal atlan gurrun edýär eken. O döwür ata şonyalaky baha berilýär eken. Şo derejede iň ýokary urawennäki at var eken Hatam Taýy diýilýän adamy. Şondan Hatam aýdypdyr da, "Şu aty soýun" diýipdir. Hemme ağaçlara berin aç etmesinler, dok etsinler. Barına paylan şu atı diýipdir. Şo giýje şu atı soýdurdy diýe, hemme ağaçlara da paylatdy, özem aç etdi diýe. Şu attan özüne ýere zat galmady diýe. Şo derejede bir gowluk eden bir gowa adamyň ýygynyň ýöne bir ediljegi bir haýır dowa bolsa, o da barmaýan bolsa, ol men yüregim ak, men yüregim gara, men plan etse de edemmok, on etse de beýdemmok, bikepin manysy bolmaz. Muňa näme diýilýär? Araplar yüregiň adyna kalp diýär. Kalbe şeýdi bolýarlar. Kalp sözi Celal Karnäme diýär, müngalapdan gelip çykan diýär. Müngalap bolandan näme bolýar? Bir sekundda bir müň sanda diýesi gelip duran bir sıçrap çarpyp duranda da Araplar müngalap diýär. Müngalapdan gelip çykan söz kalp diýär. Yürek hiç kimin öz elinde däl. Ondiňe ýalbaryp durmaly. Hudaýa men yüregimi arasa sakla, Hudaýa men günahlarymy bagyşla, Hudaýa meni bir erbetlige duçar etme. Diňe meni ýalbaryp durmaly. Ol öz erkinläki zat däl. Eger bir adam men yüregim ak, men plan diýen bolsa, şol adam özüniň yüreginiň gow däldigini we bir yüreginde bir saňa bolan bir erbet niýetiniň barlygynyň işaret etdigini kandyp düşünýär. Düşündirip bilenlerini umid edýän janyňa sag bolsun, gowardylar hemmäňde. Durmuşda hakyky bir bolýan waka. Men köplenç post goýanna, mysal üçin plany öwliýa aýdypdyr, plan sahaba aýdypdyr, ýa plan peýgamber aýdypdyr diýip. Ýa-da häzirki ýaşap ýörenden içinde de plany alim aýtdy diýip bir gurrunlar goýýan. Men şondan diňledim diýip. Onuň içiňizde käbiriňiz bir jahilraksyňyz, ilmden sowgatdan daşraksyňyz, düşünmänrak diýänsiňiz, belki her hilek ýagdaýlar bolup biler, mümkin bir bahilçilikden, görüplükden edýänsiň. Haýsy bolsa da şeýle bir maslahat beresim gelýär-de, nähileki. Rivayetlarda alimden alima geçip gelýän şeýle bir gurrunlar bar.
Näme diýer? Hiç bir insan günahsız değildir diye. Tamamen mahluk günahlıdır diye. Dine kimler? Peygamberlerden başkası. Yerin yüzünde diye de Adam aleyhisselamdan kıyamet kopacak günün eçenini, bir yerde evliya var olsa, ulema var olsa, ahun var olsa da ne Hoca Yusuf Hemedani, Bayezid Bestami, Seyyid Abdülkadir Ceylani Hazretleri yalakı, şon yal beyik evliyalar üçröngde, tamamen üçröngde bir peygamberin dırnağına yetmez diye. Peygamber dilyanın derecesi şon yal ulu. Şon için olan günahsızlığı bil eyyam hemmekşe ayan. Yöne ondan berdak yankıyal beyik evliyalar geçenler ama hadir yaşap verenler ama. Mahtumul İşan'ın bir koşkusuna aydiyanlar, hak dostu kemelmez köne cahanlar diye. Bu dünya Allah'ın dostu vakti yok. Mınna hükman Allah'ın dostlar yaşaya her zaman her hil yağday, her hil azgınçılık olsun, her hil goluk olsun, hükman Allah'ın dostlar yaşaya bu dünyada. Allah'ın dostlarının utoran günü dünya utormalı bey. Kitap şeyle ya da ol şu neçen aydınlatlarının eklisi doğru, o da hükman doğru olmalı, on başka çıkalgası yok. Ondan şunu yal adamların gurruna aydılıya olin, kabirine diyen ki yal düşünmezlikten, bisovatluktan, hava görüplükten, bakillikten her hil yol bilin, şolun adresine bir govdeldatlar aydasınız gelyenler var içinizde. Size şunu yatladayın, olar gov adamlar. Gov adamlar hiç vaat bir naliş okumaz ya da nalet etmez. O hakkında görün yok. Yönü olar da insanla. Birden bir gün sizin şu yadiyan vadınız bir gov del sözünüz, olağım sopuları va, molluları va, her hil dostları va, garnaşları va. Plan yerde planlat bolup duruan ışağından bir şunu yaldat yattırda deyip, bir gün eltilip görködüleyse, o da insanla, onam kalbi ba, yüreği ba da, birden on Allah deyip urup duranca yüreğini, sen hem ınzıdaysan, olam Huday etmesin, birden elini götüreyse, Hudaya şunu yalin bir soğsana men başımdan diyeyse, oyun vurrun derler, işini taparsın. Kardeş, yadiyan hatına gatı ünis ver, oyun vurrun derler, bir hileki sıpayar mıkam, on yaldat bolmayar mıkarım didiriyandır bu sen kellecinle. Sebep o da diyadiyan olsan, sen kellen halis boşra olmalı. Dolu adam o fikir yazmaya. Yöne haysı olsan da, sana men dost maslahat, bir doğun maslahat, bir kakan vermeyecek maslahatın bereyin. Adın tutma olan. Olur birden bir asman eseri deyip dağ çekip elini ötereyse, kardeşim, işin taparsın. Goğur yan sizi, men gımmatlı gadırdanım, men goğur yan sizi, goğurum san gurrun var yan sulatları. Azıcık mani çıkarın. Ol, akıl yetirip bilmeyecek adamdan hakkında gurrun edildi mi, mana ingolsi ey men bil adamın tanamok bu gurruna da kan yollaş bolup bilemok. Ine şu gurrundan başka kep aytma. Düşündürüp bilendir neyip umid ediyen canına sağ olsun, na deus hemmeniz golsunuz.